Türkmenistanda dürli kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilmegi olara bolan islegi azaltmady. Paýtagtda we vilayatlarda ilat gyzlyny işlemäge mejbur bolan ustalara ýüzlenmegini dowam etdirýärler. Tutulmak we jerimätleri bar bolmak töwekkülçiligi müşterileri de hünärmenleri de saklamaýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary soňky ýagdaýlar barada görüň berýärler. Aşgabatda käbir salonlar açyk işleýär, hususan da bir karar sowda merkezinde gözellik salonlary işleýär, ýöne olar esasan saç bejermek ýaly gadagan edilmedik hyzmatlary hödürleýärler. Şeýle manikyur we pedikyur edýärler. Diýip Aşgabatdaky habarçylarymyz 23-nji maýda görüň berdi. Olaryň sözlerine görä aprel aýynda geridilen gadagançylyklaryň ýany jazadan gorkan müşteriler hyzmatlardan peýdalanmakdan bir wada köpçülikleýin saklanypdyr. Öň salonlarda işlän ustalar şonda işsiz galypdyr. Indi bolsa köpsi gyzlynlikde işleýär we ynamdar müşterilerini öýlerinde kabul edýär. Azatlyň başga bir habarçysy hem diňe saç kesmäge we bejermäge ruhsat berilýändigini aýdýar. Ol käbir salonlaryň öňünden jaňlaşyp gyzlyn işleýänligini müşterileri ýyzky gapydan ýa-da özara ulaşylan tertipde kabul edýänligini görüň berdi. Aprel aýynyň başynda botoks we emeli dyrnak edinmek gadagançylygyndan başlanan gözellik gadaganlygy soň ençeme kosmetika hyzmatlary giňeldilipdi. Salonlaryň köpçülikleýin ýapylmagy bilen birlikde aýal gyzlara ahlak we tebigy gözelligi wagt etmek işi badalypdy. Döwlet edaralarynda we okuw jaýlarynda ýygnaklar geçirilipdi. Aýal gyzlardan özüne çekijiligi artdyrmak üçin dürli serişdelerden meýletin ýüz öwürmek barada delhat alınıpdy. Habarçylar köpçülikleýin barlyklaryň we gadagançylyklaryň ýerine ýetirilmegine gözegçiligiň aprel aýynda has güýçli bolup göräýmäge maý aýynda birnäme gowşandygyny aýdýarlar. Hem awlar şeýle bolsa polisiýanyň we salgyt gullugynyň gadagançylygy bozanlary tutsak etmekde we jerime salmakda işçiligini dowam etdirýänligini aýdýarlar. Köplenç bu ahlak uğrunda dälde jüwini galyňlatmak üçin edilýär. Salgyt gullugy bu gadagançylykdan epesle girdeji alýar. Reýitleri diňe polisiýa geçirmeýär, oňa salgyt gözegçileri hem gatnaşýar. Dip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýdýar. Onuň sözlerine görä 24-nji we 25-nji maýda orta mekteplerde soňky jaň öňü sirasynda kosmetika hyzmatlary ýerine ýetirýän ustalara we olaryň müşterilerine garşy köpçülikleýin reýitlerin geçirilmegine garaşylýar. Soňky jaňyň öňü sirasynda dellekçiler we meýkap edýän ustalar köp işleýärler. Muňa isleg köp bolýar. Raýat iskli adamlar, hupsuzlyk işgärleri salonlaryň ýanynda nowatçylyk etmäge we ustalary hem de olaryň müşterilerini iş başynda tutmaga taýýarlanýarlar. Dip gyzlynlyk şertlerde gürleşen çeşme aýdýar. Çeşmelere görä ortaça jerime 300 manada barabar bolýar. Vilayatlardaky gözellik salonlary hem şoňlar gyzlyny işläp gazanç etmäge finansiýarlar. Vilayatlardaky habarçylaryň sözlerine görä kosmetologlar dyrnak bejerýän we beýleki kosmetika ammallary edýän ustalar sebetlerde gyzlyny işleýärler, sebäbi olaryň hyzmatlaryna islegler henidem ýokary bolmagyna galýar. Köpsi jerimeleri we enzamlarynyň elinden alınmagy ýaly ýagdaýlary başdan geçirip zordan gün görýärler we işini dowam etdirmekden başga çykalgy görmeýärler. Gadagançylyklar sebäpli köpsi işsiz galdy, ýetki çekdi. Käbirleri işini dowam etdirmekden ýüz öwürýänligi hakynda delhat ýazmaga mejbur boldy. Adatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan ustalaryň sözlerine görä, sebit merkezlerinde hem paýtagtda bolşýaly kosmetologlar we dyrnak bejerýän ustalar köplenç müşterileriň öýlerine baryp işleýärler. Olar emeli dyrnaklary we emeli kirpiklere bolan islegiň hem ýokary bolmagynda galýandygyny aýdýarlar. Ýöne gadagançylyklar sebäpli köp müşteriler indi açyk renklerden gaça durýarlar, köp göze ilmeýän renkleri taýlýarlar. Kirpikleri uzaltmakda da aramlygy ýykyn edýärler. Hyzmatlaryň iň meşhur görnüşlerinden biri toýlara taýynlyk bolup durýar. Geliniň taýýarlanmagy adatça salonlarda gyzlyn ýagdaýda amalaşdyrylýar. Ustalardan we müşterilerden başga da taýynlyk işlerine ýene bir näçe adam gatnaşýar. Olar polisiýa peýda bolan halatynda zerur çäreleri görmek maksady bilen huşgärlik üçin köçede nowata durýarlar. Salonlaryň eýleri we işgärleri umytsyz ýagdaýda dygyny aýdýarlar. Bir tarapdan işini betedip girdejesiz galan adamlar, başga bir tarapdan işlejek bolsalar tutulmak we jerime tölemek howp astynda işläp, hergedek uly stresi başdan geçirýärler. Köpüsi ýerlik häkimetlere we polisiýa işgärlerine para berip gutulmaga finansiýarlar. Bu aralykda kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilmegi ýurtda aýal maşgalalaryň arasynda nägilelik döredýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly aýal gyzlar özüne ýydak etmekden we tirenjam bermekden el çekmejegini we munyň üçin dürli mümkinçilik gözlejegini aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti bu gadagançylygy resmi taýdan yglan etmedi we onuň sebäpleri barada ilata düşündürüş bermedi.